Ermenistan 1-nji jahan uruşy döwründe Osman imperiýasynda etnik ermenilerin gyrylmagynyň 100-nji senetini belleýär. Bu waka köpler tarapyndan 20-nji asyryň 1-nji genosidi hökmünde seredilýär. Yerewanda Ermeni apostol kilisesiniň ruhanylary, pidalary ebedileşdirmek boýunça köpçüliklerin çäre geçirdiler. Taryhçylar 1915-nji ýylda 1,5 million Ermeniniň gyrylanlygyny ýa-da deportasiýa edilmeginiň netijesinde ölenligini aýdýarlar. Ermenilerin gyrgynçylygy bilen bagly matam çäreleri Gürjistanyň paýtagty Tbiliside hem geçirildi. Yüzlerçe adam, köpüsi etnik ermeniler, Ermenistanyň we Gürjistanyň baýdaklaryny galgatdylar we Türkiýanyň hökümetini 100 ýyl mundan ozal bolan tragediýany genosit hökmünde ikrar etmäge çagyrdylar. Türkiýe mundan çürtkesik boyun gaçyrýar. Qazaqstanyň iň uly şäheri Almatyda Bejeri şahsyndaky uly gara ýoluň köprüsi ýumryldy. Azyndan 19 işçi yaralandy. Halat edijiler ýumrylan köprüýiniň bölekleriniň astynda galan işgärleri gözleýärler. Owganystanyň paýtagty Kabulda yüzlerçe adam 1978-nji ýylyň Sowet Soýuzynyň goldamagyndaky rewolýusiýasynyň ýyl dönüminde ýöriş geçirdi. Şol syýasy örülüşik ýurdy 14 ýyllyk durnuksuzlyga getiripdi. Şeýle de protestçiler uzaga çeken grajdan uruşuna getiren 1992-nji ýylda mujahidin güýçleriniň ýeňişini hem ýazgyrdylar. Protestçiler iki döwrüň dowamında uruş jenaýatçylygyna baş goşanlary jogapkärçilige çekmegi hem talap etdiler. Ýöriş Hizbi Hambastagi syýasy partiýasynyň guramaçylygynda geçirildi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.